Bayramalda kart paylaşma hyzmatlary arkaly hödürlenýän satellit TV kanallary kesilýär. Mara vilayatynyň Bayramal etrawyna kart sharing ýagny kart paylaşma hyzmatlary arkaly daşary ýurt döwletleriniň tölegli satellit TV kanallaryny tomoşa edýän käbir ulanjylar Sewitde şeýle hyzmatlaryň kesilýändigini aýdýarlar. Mundan öňki ýylyň ortalaryna garaşy Türkmen Nokot News neşri Türkmenistanyň esasan rus telekanallaryna tomoşa etmäge mümkinçilik berýän bir kanun usulun kart paylaşma hyzmatlary arkaly tomoşa edilýän telewizion kanallarynyň petiklenendigini habar beripdi. Mara vilayatynyň gowşan maglumaty göre Bayramal etrawyna käbir elektronika usullary ýylda 200 manat töleg bilen hojalyklara daşary ýurt döwletleriniň telewizion kanallaryny gurnap berýän ekeni. Bellenişi ýaly mundan öňki tölegli kart paylaşma hyzmatlary arkaly internet toruna baglanýan tüýnürler bilen bir kanun ýagdaýda esasan rus telekanallaryna tomoşa edilmegi we soňra bolsa şeýle mümkinçiliginiň petiklenip başlanmagy barada habarlar peýda bolupdy. Garaşy Türkmen Nokot News neşri ýylyň ortalaryna Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasyna ýakyn bir çeşme salgylanyp degişli satellit telewizion kanallarının ýörüýti petiklenendigini habar beripdi. Maglumat üçin aýdylsa kart paylaşma hyzmatlaryny hödürleýän taraplar kanuny ýagdaýda daşary ýurt döwletiniň meselem Russiýanyň telekarta ýaly teleýaýlym hyzmatyna abuna ýazylýarlar we özleriniň telewizion kartasyna maglumatlary bir kanun ýagdaýda tölegli görnüşde üçüncü taraplar bilen paýlaşýarlar. Şeýlelikde kart paylaşma hyzmaty arkaly telewizion kanallara tomoşa etmek mümkinçiligi hödürlenýär. Ýöne munyň üçin bir kanun hyzmatlaryny peýdalanjynyň kabul edici enjamy tüýnüri internet toruna baglanyp bilmeli. Daşary ýurt telewizion kanallaryny bir ýyllyk satyn alan adamlar geçen aýyň ahyryna kanallaryň bölekleýini ýapylandygyny, indi bolsa düýbünden görkezmeýändigini aýdýarlar. Olaryň 200 manat bolan ýyllyk tölegleri köýdi diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Telewizion kanallarının gurnulmagyna ýardam beren elektronik usullar özleriniň müşterilerden has köp ziýany galýanlyklaryny aýdýarlar. Bu arada Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy 19-njy ýylda Lema vilayatynyň ýeren goşmaçy maglumatyna Türkmenabadda ýyllyk 800 manat hödürlenýän telekarta satellit TV hyzmatyny kabul edýän hojalyklaryň telewizion efirleriniň päsgelçiliksiz dowam edýändigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny arkaly efire berilýän gepleşikler iç kysgynç hasaplanýar. Ýurt raýatlar esasan Russiýada türk telewizion kanallaryna tomoşa etmäge ýykyn edýärler. Habar almak mümkinçiligi çäklendirilýän raýatlar dünýä arenasyna bolup geçýän wakalary esasan Russiýada türk telekanallarının nazary bilen sin edýärler. Bu arada Türkmenistanyň Älim TV satellit we online telewizion operatory hem tölegli daşary ýurt telekanalaryny hödürleýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan käbir Sewit ýaşaýjylary özleriniň daşary ýurt telekanalarynyň petiklenmegine Türkmenistanyň özüniň Älim TV satellit we online telewizion operatoryna tomoşaçy we müşteri çekmek finansiýa hökmüne düşünýänliklerini aýdýarlar. Älim TV arkaly adamlaryň görýän daşary ýurt telekanalaryny saýlap görkezmekçi bolýarlar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu hyzmatyň üstü bilen häzirki wagtda bir näçe daşary ýurt döwletiniň satellit kanallary, şol sany Russiýanyň käbir federal kanallary we türk kanallary hödürlenýär.